Assalamu alaikum hormatly alamlar. Garaşlar waqi tarap yurdumyzdaky täzirkir hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun hormatly prezident Bola Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly markale ministrlik kabinetiniň başlygynyň o wetana toplumly gözegçiligi diýen orunbasarynyň Daşow vilayatynyň hemem etraplarynyň häkimleriniň gatnaşmagyna iş masalyny geçirdi. Onu galar ony guramaçylykly geçirmek meselleri ara alyp maslahatlaşyldy. Salam hormatly Daşow vilayatynyň hem etraplaryň ýol başçylary. Men şu ministr kabinetiniň başlygy bolmasary Oragely we Daşow vilayatynyň hem etraplaryň häkimleriň gatnaşmagyna galla Oragly magly sanyly markaly iş maslahatyny geçirýär. Hormatly prezidentime sanyly markaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Urad Gelliýewe söz berdi. Vice-premier häzirki döwürde mögüsümliň obagçylyk işleriniň depkinleri, gallaragyny gysga möhletde we ýetkisiz geçirmek oruny alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Şuň üçin ýurdumyz boýunça jemi 591.242 tonna buğday hasyly ýygnanyp, burada bellenlen meýilnamanyň ýerine getirilişi 42,120 götermeden boldy. Ýokary öňlüjligi bolan galla kombaýnlarynyň jemi 2111-si giýje gününiň dowamyna 2 çalçykda işledilýär. Şol wagtyň özünde orok mewsiminde işleýänler üçin ýokary derejeli mümkinçilikleriň we şertleriň döredilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Şeýle hem etraplarda döredilen awatlaýjy we taýlaýjy toparlar obagçylyk teňkalarynyň taýlaşykly işini öpüşetmek maksady bilen ýerlerde teň hyzmaty alyp barýarlar. Vice-premier döwlet başçylarynyň tapşyrygyna laýyklykda döwleti tapşyrylýan buğday hasyly üçin ýönim öndürjiler bilen hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegi, kabul edilen hasylyň ammarlarda we elevatorlarda talaba laýyk saklanmagy bilen baglanyşykly meseleleriň ýygyderli gözegçilikde saklanýanyny habar berdi. Şeýle hem galladan moşan ýerlerde degişi agrotexnik işler talaba laýyk derejede ýola goýulýar. Munyň özi aralyk ekinleri ösürip ýetişdirmek üçin derüw şertleri üçin edýär. Soňra sanyly markaly Daşow vilayatynyň häkimi Nazar Muradow vilayatyň akin meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, orok mewsiminde olanýan obagçylyk teňkalarynyň ýük awtoroklarynyň taýlaşykly işini ýola goýmak, galla kabul ediş bölümlerini hasyly büýükdensiz kabul etmek boýunça işleri talaba laýyk guramakda alınıp barýan çäreler barada hasabat berdi. Vilayatda 145.000 hektar meýdanyna buğdaýyň bol hasyl ýetişdirildi. Şöyle Daşowly gallaçylar Watan Harmanyna 265.000 tonna buğday hasylyny tapşyrmagy meýilleşdirýärler. Häzirki döwürde gallaragy gyzgylaňly dowam edýär. Şuň üçin Watan Harmanyna tapşyrylan hasylyň mukdary 34.000 tonnadan aşdy. Bu bolsa bellenlen meýilnamanyň 12,96 göterim ýerine getirilenini aňladýar. Şeýle hem vilayat boýunça jemi 18.756 hektar meýdanyň hasyly ýygnaldy. Şunlukda her hektaryň hasylygy 18,10 sentlere deň boldy. Mögüsümde ýokary öňlüjligi bolan däne kombaýnlarynyň 439 büýükdensiz işledilýär. Vilayatda bar bolan galla kabul ediş bölümleriniň 28-si iş tertibini mögüsümiň talaplaryna laýyk derejede alyp barýarlar. Döwlet başçylarynyň tapşyrygyna laýyklykda gallaçylara hareketme wagtyna meýdan çölgelerini göçme söwda we beýlik hyzmatlar ýola goýulýar. Hemde vilayatyň medeniýet göstermek işgärleriniň çykyşlary gurulýar. Bu bolsa orok mögüsüminde işleýän mehanizatorlary, beýlik hünärmenleri täze zähmet ýeňişlerini ruhlandyrýar. Soňra sanyly markaly Daşow vilayatynyň ýadybadyna Qıtrawynyň häkimi Han Nurdiýew galla meýdanlaryna ýetişdirilen bereketli hasyly ýetkisiz ýygnap almak boýunça ýerine getirilen işler barada hasabat berdi. Şu ýyl 16.000 hektar ýerde buğdaýyň bol hasyl ýetişdirilip, ondan 31.200 tonna galla hasylyny almak meýilleşdirilýär. Häzirki döwürde ýokary öňlüjlikli kombaýnlaryň 58-si hasyllaşýan ýük awtoroklarynyň 290-sy büýükdensiz işledilýär. Ýygnalanan hasyl etrawyň galla kabul ediş bölümleriniň 4-sini kabul edilýär. Şeýle hem häkim şuň üçin şertnamalaryň boşnamanyň 13 göterim ýerine getirilendigini, her hektaryň hasyllygynyň 19,5 sentlere deň bolanyny aýtdy. Hormatly prezidentime hasabat dinläp, ýetişdirilen hasylyň gysga möhletde we ýetkisiz ýygnalyp alynmagynyň ýurdumyzda bereket bolşurynyň üçin edilmegine aýratyn ähmiýet edilýäni belläp, mögüsimi guramaçylykly geçirmek babatda häkime bir näçe taşyklar berdi. Soňra Ruhvelend etrawynyň häkimi Gujikow etrap boýunça 10.000 hektar meýdanyna gallanyň bol hasylynyň ýetişdirilendigini, ondan Watan Harmanyna 16.500 tonna ak buğday tapşyrmagyň gözüňde tutulýany barada hasabat berdi.
Ýazirki döwürde gallar ogyny däne kombaýnlaryň 16-sy, ýük gulaglarynyň 80-si gulanýar. Ýygnalan galla hatyly etrawyň galla kabul ediş bölümlerini büýükdençlik kabul edilýär. Şuna çenli 2126 tonna hatyl ýygnalyp, şertnamalaryň borçnama 12,188 göterim ýerine getirildi. Etrap boýunça 1269 hektar meýdanyna urup geçirilip, her hektaryň hatyllygy 16,18 sentlere barabar boldy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýetişdirilen hatylyň ýetkisi ýygnalyp alınmagynyň, onuň galla kabul ediş bölümlerini degişli derejede saklanmagynyň mümkindigini belledi we bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Bollumtaş etrawynyň häkimi Aradow etrap boýunça şu ýylyň hatyl üçin 10.000 hektar ýerde bugdoýyň bol hatylynyň ýetişdirilenligi, ondan 18.500 tonna galla ýygnamagyň meýilleşdirilýäni barada hatabat berdi. Şu günleri däne ýygnaýan kombaýnlaryň 34-si we ýük gulaglarynyň 170-si ýönlüjük işledilýär. Etrap boýunça häzirçe çenli 2398 tonna galla ýygnalyp, tapşyryk 12,196 göterim ýerine getirildi. Jeýlegem urup geçirilen ýerleriň umumy meýdany 1295 hektar bolup, her hektaryň hatyllygy 18,5 sentlere getirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, ýetişdirilen hatyly gysga wagtda ýygnamagyň we galla kabul ediş bölümlerine alınıp bolýan işleri talaba laýyk ýola goýmagyň wajypdygyna ünsçekdi we bu işleri hemişe gödükçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra vilayatyň Guwadag etrawynyň häkimi Nurjanow mukaddes garaşdyrlamadan şanly 30 ýyllygynyň bellenilýän ýylyna 13.000 hektar ýerde bugdoýyň bol hatylynyň ýetişdirilenligi, ondan 24.000 tonna hatyl ýygnamagyň gödüňe tutilýänligi barada hatabat berdi. Ýazirki döwürde gallar ogy gyzgylaňly alınıp barýar. Etrap boýunça şu güne çenli 3129 tonna hatyl ýygnalyp, şertnamalaryň borçnama 13,14 göterim ýerine getirildi. Şunu 1694 hektar meýdanyna urup geçirilip, hektaryň hatyllygy 18,5 sentlere barabar boldy. Jeýlegem ýakim uruk mögsüminde kombaýnlaryň 38-siniň, ýük gulaglarynyň 190-synyň iki çalşykda netijeli işledilýänligi, galla kabul ediş bölümlerine hatylyň büýükdençsiz kabul edilýänligi we talaba laýyk saklanýanlygy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, gallaçkary nesler üçin ýerul şertleriň düredilmeginiň mümkin talapdygyny bellemek bilen tapşyrylýan hatyl üçin hataplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegini hemişe üns merkezinde taklamagy tapşyrdy. Soňra vilayatyň Gurban Sultan ijadyna etrawynyň häkimi Amanow Türkmenistan paragatçylygyň we anlaşmagyň watan ýylyna bugdoýyň bol hatylynyň ýetişdirilenligi, ony öz wagtyna we ýetkisi ýygnap almak ugruna ýokary önlüjükli däne kombaýnlarynyň 50-siniň, ýük gulaglarynyň 250-siniň netijeli işledilýänligi, galla kabul ediş bölümleriniň 4-sini hatylyň büýükdençsiz kabul edilýänligi barada hatabat berdi. Etrapda agykinleriň eýleýän meýdany 17.000 hektara barabar bolup, ondan 30.500 tonna hatyl almak meýilleşdirilýär. Şu güne çenli 3.958 tonna bugdoý hatyl ýygnalyp, meýilnama 12,198 göterim bir zaýdyldy. Jeýlegem jemi 2205 hektar meýdanyna urup geçirilip, her hektaryň hatyllygy 18 sentlere deň boldy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, gallaçkary neslerin ihlasy bilen ýetişdirilen hatylyň gysga möhletde we ýetkisi ýygnalmagyna möhüm ähmiýet berilmeligini bellemek bilen bugry degişli düzümleriň taýdaşly işini üpsün etmek boýunça birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra AKP etrawynyň häkimi Galijew şu günleri uruk mögsüminiň depkinlerini artdyrmak, ýetişdirilen hatyly gysga möhletde we ýetkisi ýygnap almak ugruna ýerine getirilýän toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Şu ýylyň hatyl üçin etrapda 19.000 hektar meýdanyna bugdoýyň bol hatyl ýetişdirildi. Gallaçkary nesler ondan 34.500 tonna hatyl almak meýilleşdirýärler. Gallar ogynyň gurumaçylykly dowam edýän döwrüne watan harmanyna 4.459 tonna bugdoý hatyl tapşyrylyp, şertnamalaryň borçnama 12,192 göterim ýerine getirildi. Şeýlelikde etrap boýunça 2454 hektar meýdanyň däne ýygnalyp, her hektaryň hatyllygy 18,12 sentlere barabar boldy. Şeýlegem häkim häzirki döwürde etrap boýunça däne ýygnaýan kombaýnlaryň 59-synyň, ýük awtologlarynyň 295-siniň iki çalşyk esasyna dol güýjüne işledilýänligi, galla kabul ediş bölümlerine hatylyň büýükdençsiz kabul edilýänligi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, galla tapşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamanyň üstünlikli ýerine getirilmek ugruna ähli zerur tagallalaryň edilmeligini belledi we uruk mögsümini gurumaçykly geçirmek boýunça häkime birnäçe görkezmeler berdi.
Soňra Taparmda Türkmenmaşy trawynyň häkimi Meredov häzirki döwürde gallorog mewsimini guramatçykly geçirmek boýunça ýaýwanlandyrylan giň göçerli işler orogyň depkinini ýokalandyrmak ugruna edilýän tagallarlar barada hasabat berdi. Etrap boýunça 28 000 hektar meýdanyna bugdoýyň bol hatyr ýetişdirilip, watan harmanyna 50 500 tonna ak bugdoý tapşyrmak meýilleşdirilýär. Döwlet başlarymyň tagallasy bilen alynan ýokary ýönlüjlikli kuwatly tehnikalaryň büýükdensiz işledilmek netijesinde şu güne çenli 6494 tonna bugdoý taýýarlandyp, şertnamalaryň borçnama 12,186 göterim bir jaýdyldy. Etrap boýunça 3599 hektar meýdanyna uruk geçirilip, her hektaryň hasyllygy 18 sentlere getirildi. Hormat prezidenti we hatabat dinläp, mewsimde işledilýän obagjyk tehnikalarynyň büýükdensiz hereketini üpçün etmek, galla kabul ediş bölümlerini alınıp bolýan işleri talaba laýyk ýola goýmak bilen baglanyşyk meselelerin wajypdygyny aýtdy we bu babatda bir näçe anyk taşyklar berdi. Soňra vilayatyň Könürgen jetrawynyň häkimi Gurbanow kärinleçleriň ihlasy dähmeti bilen 17 000 hektar meýdany bolan ak ekinlerden bol hatylyň ýetişdirilenligi, ondan 30 800 tonna hatyr almagyň meýilleşdirilýäni barada hasabat berdi. Häkim şu güne çenli 3981 tonna hatyr ýygnalyp, borçnamanyň 12,193 göterim ýerine getirilenligi barada aýtdy. Etrap boýunça jemi 2197 hektar meýdanyň bugdoý ýygnalyp, her hektaryň hasyllygy 18,11 sentlere deň boldy. Mewsimde ýokary ýönlüjlikli kombaynlaryň 51-si, galla daşaýan ýük gulaglarynyň 255-si iki çalçykda işledilýär. Galla kabul ediş bölümlerini bugdoý hatyry büýükdensiz kabul edilýär. Döwlet başlarymyň hatabat dinläp, ýetişdirilen hatyryň iň soňky tänesini dol ýygnap, watan harmanyny tapşyrmak boýunça ähli virus şäherleriň görülmeligini bellädi we bu babatda häkimi anyk tapşyryklar berdi. Soňra Görogly trawynyň häkimi Mehmedow etrap boýunça gallorogyny alynyp bolýan işler 15 000 hektar ýerde bugdoýyň bol hatyrynyň kemaly getirilenligi, ondan 28 500 tonna hatyr almagyň meýilleşdirilýäni barada hatabat berdi. Şu günleri etrafın hoculuklaryna gallorogy batyl depkinlerde dowam edýär. Şu güne çenli 3729 tonna hasyl ýygnalyp, meýilnama 13,108 göterim ýerine getirildi. 1961 hektarda orak geçirilip, her hektaryň hasyllygy 19 sentlere barabar boldy. Jeýlekem galla kombaynlary, ýük gulaglary we galla kabul ediş bölümleri büýükdensiz hemde netijeli işledilýär. Döwlet başlarymyň hatabat dinläp, gallorogyny guramatçykly geçirmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmek ornuny hemme taraplaryň tagallalaryň edilmeligini aýtdy we mewsime degişli düzümleriň taýdaşykly işini üpçün etmegi tapşyrdy. Sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatynyň başlygyna soňra hormatly prezidentimiz Daşoğuz vilayatynyň Görogly trawynyň bugdoýly meýdanyna bugdoý rogyna işleýän kombaynçy bilen günar gatnaşyk arkaly söhbetleş boldy. Assalamu alaykum hormatly arkadaşlarym. Salam, gowum ýagdaýlaryňyz. Adyňyz näme? Men Gurtbaýew Döwran Görogly trawynyň teknik hyzmat çykarganyny kombaynçy bolup işleýärin. Şolem. Arma bor. Näle öýçerler, owalar saglypmy? Hormatly arkadaşlarym, köp sag bolun. Hemme adymyz ýeterlik çeýle mümkinçiligi döret bereniňiz üçin köp sag bolun hormatly arkadaşlarym. Döwran bir galloroň anparşy nähili, ne büyül hasyl umman ýagdaýy gowumy? Hormatly arkadaşlarym, biziň etrafymyzda bol hasyl ýetişdirildi. Häzirki wagtda galla meýdanlarymyz gazalanyna dowam edýär. Häzirki wagtda ak bugdoýlarymyz seredende gowunyň göterýär. Şeýle mümkinçiligi döret bereniň üçin köp sag bolun hormatly arkadaşlarym. Ne sizin şu kärden ne şewap bäri işlärdiňiz? Hormatly arkadaşlarym, men 23 ýyldan bäri mehanizator bolup işleýän. 11 ýyldan bäri kombayn sürýärin. Bir sürýän kombayn haýsy ýurdunky? Onuň ne öndürüjüligi nähili? Ýa-da biziň şertlerimizi gowy işleýärmi? Bir kombayn işlemek üçin amatlymy, zerur şaýlar bilen üpçün edilýärmi? Hormatly arkadaşlarym, siziň daşary ýurtdan alyp berýän kombaynlaryň galla hasylyny tez we çalt ýygnamaga öz mümkinçiligini berýär. Meniň sürýän kombaynam Germaniýanyň Klas kompaniýasynyň Tugana 430 kysymly kombayndyr. Hormatly arkadaşlarym, Germaniýadan alyp berýän kombaynlaryň
galla hasylyny tez ýygnamaga we onu ýetkese ýygnamaga mümkinçilik berýär. İşlemäge we sürücü üçin amatly şertler döredillenir. Häzirki wagtda hemme üçinçilik ýerine ýetirilýär. Hormatly arkadaşlarym, şeýle kombaynlary alyp bereniňiz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Hormatly arkadaşlarym. Ne siz herun ne çerak bir yerin gallasyny orýaňyz. Hormatly arkadaşlarym, men bir günne 20 hektar töweregi galla hasylyny ýygnaýaryn. Toğlama. Umman aylık günlüğü nähili her hektara ne çerak tölerler. Zähmet hakyny wagtynda berýärlermi? Hormatly arkadaşlarym, biziň eden işimizde tölek tölenýär. Men 1 hektar galla hasylyny ýygnan ýerime 14 manat 30 tenge tölek töleýär. Men şulay 3500 manat aýlyga garaşýarym. Hormatly arkadaşlarym, aýlygymyz wagtynda berilýär. Toğlama. Nuran indi orak toronsoň näme iş edýäňiz? Hormatly arkadaşlarym, men oraga gutaranndan soň özüme birikdirilen sürüm traktoryna galla meýdanlaryny diýen ýerlerde sürüm işlerini geçirýärin. Maşallah, başladı o gozolunu işleyen var mı? Hormatly arkadaşlarym, meniň maşgalamdan bir oglum, bir gyzym var. Meniň gyzym bilen maşgalam 1,5 hektar ýerimizde gowaça hasylyny östürip ýetişdirýär. Oglum bolsa harby gulluk edýär. Evet oğlum. Näme meseleňiz var? Ya hebri aýtjak, diýjek zadyňyz barmy? Hormatly arkadaşlarym, hemme zatymyz ýeterlik şeýle mümkinçilikleri döret bereniňiz üçin köp sag bolsun aýdýar. Hormatly arkadaşlarym. Sağ ol. Dewran bir galla ulilimizin baýlygy, halkymyzyň rızkal bereketi, şoň orada ýetişdirilen hasylyny ýekejede dänesini aza etmen hem ýetkiz ýygnawanmaly. Hem dewran men size bir can sağlygy hem işte we hem durmuşda da ulysunluklar tüýserekden arzu edýär. Edýän işine köp sağ ol dewran. Hormatly arkadaşlarym, men şu ýyl Babaday hallaryny geçirdiren galla hasylyny tez wagtda we watan harmat tawşyrmaga öz goşundym bilen goşşakdygymda sizi tüýserekden anandyrýar. Hormatly arkadaşlarym, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýylt bahmetli tutýan işiňiz rowaç bolsun, harmanyňyza bereket. Hormatly arkadaşlarym. Soňra hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşylara ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly ýoldaşlar. Men senin galla oraň döwrüne alyp barýan işleň baradakyna hasawatlaňyzy dinledik. Indi bolsa size berjek tawşyklam ne şulardan bar. Ýagny Olaytda ösürüp geçiştirilen galla hasylyny gysga wagtda we ýetkiz ýygnap almak üçin ähli zerur işleri geçirmeli. Galla oragynda kombaynla we hem avtologlaň dol güýjüni işledilmegini galanmaly. Galla kabul ediş nokatlaryna galla hasylyny öňürjilerden hem böktünşi kabul edilmegini goramaly. Olaýatyň buğday öňürjileri bilen döwletin tawşyrylan hasyly üçin hasaplaşyplan öz wagtynda geçirilmegini ipçin etmeli. Ýygnap alynan galla hasylyny ammallarda we hem elevatorlarda talaba laýyk saklanmagyny ipçin etmeli. Orakdan boşan meýdanlarda sürüm işlerini geçirmek we aralyk ekinler bolan mäş, noýwa, kunjekmek üçin hem zerur hem çäreleri görmeli. Galla oraglan hem bir hatarda welaýatyň gowaça meýdanlaryna hatarara bejergi mineral dökünleri bilen imitlendirmek we hem ösüş suwuny tutmak işlerini hem agrotexniki kadalaryna naýaklykda geçirilmegini bir gödökçülükde saklamaly. Olaýatda şalynyň hem ýokary hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin şal meýdanlaryny ide işlerini hem agrotexniki kadalaryna naýaklykda geçirilmegini ipçin etmeli. Nazarado
ve da şu vilayetinin hem de etrafların hakimleri. Mentede gılgalanlay. Orak töwrünü alıp baran işlerinde yurdumuzun adı koptuluğunu üpçün etmekte ul üstünlükleri arzu ediyor. Edermen babınday hanlarımız bilen bilelikte galla tayarlamak baradaki şertname olan borçnamany berja edip vatan harmanına Türkmenin usulsak ak buğdayının bol hatılını tapşıracaklarına da men ber ananyar. Hormatly yolbaşçılar, biz şunun bilen faanly ulum arkaly iş maksadymyzy geçirip oturýar. Meniň ähliňizde ýendir ýa-da kim täze zähmet üstünlüklerini tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun. Balkan vilayetinin Türkmen maşaýaryndaky awada döwlet elektrik desgatyna şuňlary netijeli işler aşyrylýar. Bu işler diňe bir diýarymyzyň gün we tartibiniň däl, eýsem tutuş ýurdun elektrik energiýasyna bolan islegini kanaatlandyrmakda möhüm ähmiýet eýdir. Türkmenistan paraqaçylyk onaşmaň watany ýylynyň geçen hasawat döwrüni ýokary zähmet üstünliklerini besleýän energetikler şu günlerim gaýratly zähmet çekmek bilen awada milli sähhatçylyk zowlugyny ösün häzirki zaman taslamalaryny laýyklykda Hazar deňziniň bu sapaly kenarlaryna gurulyp ulanşa berilen mehmanhanalary, dinjaş merkezlerini we beýleki zerur binalary bilen bir hatarda tutuş Balkan welaýatynyň elektrik energiýaları bilen bökdönşsiz öpçüni diýerler. Awada döwlet elektrik desgatynyň turbinalyň işleme üçin uzunlygy 14 km 500 metr bolan gaz geçirjisi çekilip ol awtomatlaşdyrylan gaz paýlajy bekede berkidilenler. Kärhana boýunça şu ýyl jemi 850 milyon kilowat-saat elektrik energiýasyny öndürmeklik meýilleşdirilýär. Bu bele sepgide ýetmek üçin bolsa Türkmen başly energetikler ýokary ruhlanykda işleýärler. Has dogrusu bu elektrik desgatyny Türkmenistan paraqaçylyk onaşmaň watany ýylynyň geçen hasawat döwrüne 366 milyon 748 min kilowat-saat elektrik toğu öndürilip sarp edicilere yetirildi. Netijede kärhana boýunça meýilnama 111 götürüm ýerine yetirildi. Geçen ýylyň değişli döwrüne garanyňda bolsa gazalynyň ösüş 155 götürüme barabar boldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň bu ýyşançly ösüşleriniň gowunlary galkynan energetikler iş deplerini barha güýçlendirýärler. Bu bolsa olan gahrman arkadağımızın yol başlığına giňden dawralandyryljak watanymyzyň mukaddes garaşsylygynyň şanyny 30 ýyllygyna münasip bayramçylyk sowgatlary bolar. Türkmenawadyň himiýa kärhanasynda döwrewap işleri esasynda ýokary netijeler gazanylýar. Kämil tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy belem sepkitlerini eýlenmegine oňaýyn täsirini ýetirýär. Joşgunly zähmet üstünliklerini galkynýan Türkmenawadyň himiýa kärhanasynyň hürmerleri mukaddes garaşsylygynyň şanyny 30 ýyllyk bayramynyň ulan toýlanjak Türkmenistan paraqaçylygyň onaşmagy watany diýip orandylan 2021-nji ýylyň her bir güni ýokary zähmet görkezijlerine besemegi öz öňlerini baş maksadyny ýalar. Bayrak kärhanada geçen aýyň jember boýunça ýurdumyzyň owy hujuryny giýinden ulanylýan fosforly mineral dökümleri, möhüm ziýansyzlandyryjy serişde hasaplanýan xlorly heki, şeýlekeme himiýa sanatynda möhüm ähmiýete ýa bolan kükürt kysatasyny öndürmekde öwge münasip işler alyp barly. Yerine belläp geçip hormatly prezidentimiň ak patat bilen kärhanada täze döwrewap kükürt kısatasy önümçiliginiň işe girilmeginiň netijesinde zawodyň önümçilik kuwaty epes artdyrylyp, taýýarlanýan önümiň hil taýdany ýokary derejä çykarmagyna uly mümkinçilikler döredildi. Döwrewap önümçilik tesgatyny işiň texnologik ýygydarlygy amal aşyrylýar. Awtomatik usuly dolanylýan önümçilik tesgatynyň işi tejribeli hünärmenlere analanyp önümiň hiline aýratyny gözegçilik ýoly goýulan. Kükürt kysatasynyň önümçiliginden başga kärhananyň beýleki önümçilik bölümlerini önümli öňdürli görünüşler taýýarlanýar. Şol sany buýrmalar boýunça ýoly goýulan elektroliziň gaz görnüşli kislorodun polietilen trubalarynyň önümçiligi belenmäge münasipdir. Himiýa kärhanasynyň azbiri işgärleri eşretli zamanamyzda döretmäge öňjüle zähmet çekmäge açylýan giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda alkyşlaryny hemem hoşallyklaryny beýan edýärler.
Hormat almar, nurta yurdumdan unaytana we paytaxt Maşgabatda 14-nji iygun saat 20-den 15-nji iygun saat 20-ne boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat gulunyň bergen habar bilen tanışalyň. Balkan vilayetine adykem burtqalyp Demiraltyk masalan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 18-20 gradus mayl gündüzine 34-39 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 28-33 gradus mayl bolar. Ahal vilayetine az burtqalyp Demiraltyk masalan teleskonto 7-12 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 23-28 gradus mayl gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mary vilayetinde az burtqalyp Demiraltyk nordan teleskonto 7-12 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 20-26 gradus mayl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Lewap vilayetinde az burtqalyp Demiraltyk nordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 19-24 gradus mayl gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşuwul vilayetinde adkem burtqalyp Demiraltyk nordan teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 18-23 gradus mayl gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Paytaxt Maşgabatda az burtqalyp Demiraltyk masalan teleskonto 8-10 metre ýetýän şemal utar. Howa gecesine 25-27 gradus mayl gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Yurdumda önce iygun ayının 15-ne magnit hadisesinin durnuklu ýadyda saklanmagy başlaýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 9 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsal täsirleriniň öňlenmek üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlekeme Thomas Passynda howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasaly uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ýaşar, bu düzümleri berip berjäýsiňiz. Ýylyň islenek Passynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary başlamaz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli babatlarda üstüşürefine. Ähli üstüşüň ödenine bolsa halkyň bäxtligi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýdir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.